Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Türkmenistanda Amerikan dollary şu gün ýetasan satyn alynýar we köplenç satylmaýar. Bu arada habar berýän Azatlyk Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä 15 fevralda ýerden 1 Amerikan dollary gara bazarda 13 manat 20 teňgeden satyn alınıpdyr. Dollar yurt boýunça 13 manat 20 teňgeden satyn alynýar edil şu gün. Satyn aljak adamlara da beren oklar sebäbi dollaryň gymmatlaryna garaşýarlar diýip Aşgabatly habarçymyz aýtdy. Günüň dowamında Amerikan dollarynyň gara bazardaky narhynyň aşaklap 11 we 11,12 manada düşenligini Azatlygyň ýene bir çeşmesi habar berdi. Şol bir wagtda ýurdun Demirgazagynda Daşoğuz vilayatynyň Özbegistan bilen serhetleşýän käbir etraplarynda 15 fevralda ýerden 1 Amerikan dollarynyň has pes bahadan satylan Azatlygyň Daşoğuzly çeşmesi habar berdi. Onuň maglumatyna görä penşenbe güni Daşoğuz vilayatynyň Görogly etrafynda 1 Amerikan dollary 6 türkmen manadyna satylypdyr. Şol bir wagtda Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň resmi derejede kethitlenen kursy 1 Amerikan dollary 3,5 manat derejesinde durnukly görnüşde saklanýar. Mundan bir gün odaly 14 fevralda Daşoğuzda Amerikan dollarynyň gara bazardaky bahasynyň käbir ýerlerde ýerden 6 manat derejesinde pese düşüp, onuň bahasynyň günüň dowamında bir näçe üýtgäp günüň aýagynda 10 manada ýetenligi habar berilipdi. Geçen hepdeniň aýagynda Türkmenistanda 1 Amerikan dollarynyň gara bazardaky bahasy rekord derejesinde galyp 15 manada ýetipdi. Türkmenistanda nakt valuta sowdasy bir kanun hasaplanýar. Ýurdun Merkezi Banky valutanyň nakt görnüşli resmi çalyşygyny 2016-njy ýylda ýatyrypdy. Käbir garaşsyz habar çeşmeleri Türkmenistanda Amerikan dollarynyň el sowdasynda hümmetiniň aşaklamagy bilen bir wagtda polisiýanyň valuta sowdasyny edýän raýatlary tutmak boýunça çäre geçirýänligini habar berdiler. Türkmenistanyň Kronikasy neşri 14 fevralda Daşoğuzyň polisiýasynyň şäheriň merkezi Bay bazarynda valuta sowdagarlaryny tutmak boýunça reýt geçirenligini we onuň netijesinde azyndan 6 adamyň tutulandygyny habar berdi. Maglumatda sowdagarlaryň başga bazarlara geçenligi ýa-da özleriniň ygtybarly adamlary bilen işleşýänligi aýdylýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä, paýtagtda bir resmi valuta sowdasyny edýän sowdagarlar Amerikan dollaryny esasan öýlerinde ýa-da belli bir dukanlarda alyp satýarlar. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň maliýe häkimetleriniň 2015-nji ýyldan beri üýtgewsiz saklanýan daşary ýurt valutasynyň resmi kursyny üýtgetmek mümkinçiligine seredýänligi ma'lum boldy. 13 fevralda Türkmenistanyň Merkezi Bankdaky ygtybarly çeşmäniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ýurdun maliýe häkimetleri daşary ýurt valutasynyň resmi kursyny galdyrmagyň we ony hakyky bazar kursyna ýakynlaşdyrmagyň mümkinçiligine seredýärler. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň satyn alynýan bahasynyň soňky günlerde türkmen manadyna görä gara bazarda gysga wagtlyk arzanlamagynyň we satudan aýrylmagynyň häkimetleriň resmi kursy üýtgetmekligi degişli habar berilen planlaryna bagly bolup bolmazlygy nämälim galýar. Soňky aýlarda Amerikan dollarynyň gara bazardaky bahasynyň çürt kesik ýokurlanmagy bilen bilelikde ýurtda iň zerur harytlaryň en çemeti esli gymmatlady. Şol bir wagtda Türkmenistanyň resmi habar beriş serişdelerinde ýurtda daşary ýurt valutasynyň türkmen manady babatyndaky kursyna we gymmatlamagyna degişli hiç hili maglumat berilmeýär. Bu mesele ýurdun ýolbaşçylary tarapyndan hem gozgalmaýar. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleyer Azatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Nurwan. Daşoğuzda un satyn almakçy bolýan ýaşaýjylardan inni ýaşaýan ýerlerindäki etrap gaz we elektrik edaralaryndan olanan elektrik togy we gaz üçin bergisiniň ýokdugy hakyny guwanama getirmek talap edilýär diýip Azatlygyň ýerli çeşmesi habar berýär. Şeýle-de un satyn aljaklar ýaşaýan öýüniň gaz taslama kitapçysy bar, sanly hasaplayjysy bar diýen kepilnamalar getirmeli. Ýogsa olara 1 kilogram un hem satmaýarlar diýip Daşoğuzdaky çeşmelerimiz aýdýarlar. Türkmenistanyň Demirgazyk vilayatynyň uňutçylygy we un gymmatlamasy keskitlenen wagtdan satylýan kepek nowbatyndaky dawalar baradaky maglumatlar Azatlyk radiosyny esasan geçen ýylyň soňky aýlaryna gelip başlady. Soňra Azatlyk radiosynyň Mar vilayatynyň Garawy etrawynaky çeşmesi hem un gytçylygy we un narhlarynyň üýtgeýişi baradaky maglumatlar habar berdi.
12 fevralda bolsa daha soğuzdak çeşmemiz Ruhvelent etraf häkimliginiň regionuna emele gelen uňgyçylygyna täze çözgüt tapmagyň aladysyny diýenini habar berdi. Bu täze çözgüt gruply ýa-da özüniň oryan adamlaryň öýlerine barlyk geçirip, maşgala agdalarynyň alady edip, köpräkden alyp goýan uňlaryny konfiskasiýa etmek öýsün alýar diýip, adynyň efirde alınmalygyny soran çeşme habar berdi. Onun sözlerine göre vilayetin ýürüýte barlyk komissiýasynyň agdalary soňky günler her hozalykda adam sanyna göre iň köpi 2 gap undan köp bolsa dokument taýýarlap artykmaç unlaryň konfiskasiýa ediljekdigini ilata duýdurýar. Adatlygyň çeşmeleriniň 15 fevralda beren maglumatyna göre Demirgalyk vilayetiň resmileri ila darasynda ýaýran un nowluny hem ýatyrmak, adamlar köşeşdirmek çärelerini görýärler. Çeşmenin maglumatyna göre vilayet derejesindäki resmiler söwda işgärlerini un az diýmän. Mailnamadaky uny dukanlara dol möçörüne çykaryp durur. Emma pulu bar adamlar uny 40 ellik gapdan satyn alýarlar. Biz öz işimizi edip durus diýin diýip öwredip durlar. Mundan başga ammarlarda hakykatda bugdoy un az da bolsa vilayet resmileriniň halk içinde un köp diýip gurrun ýaratmak barada tawşyryk berenini gaýdylýar. Adatlygyň başga bir çeşmedi bolsa dukanlarda satylýan unyň hem norma esasynda, ýagny maşgaladaky adam sanyny nazarda tutmak bilen göwerilmeli edilendigini tasdikleýär. Maşgaladaky her adam başyna aýda 5 kilogram un satylmaly edildi diýip ol Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Bu hil normanyň beýleki regionlardaky dukanlarda hem giýrilmek ähtimallygyny anyklamak Azatlyga başartmady. Bundan başga daha soğuzdaky uňgyçylyk barada Azatlyk radiosunda berilen maglumatlardan soň yerli çeşmenin sözlerine göre Prezident Berdimuhammedow etraf häkimlerini Göregli, Daşoğul, Könürgenç unda gotlarynyň başlyklaryny Aşgabatda hatawat bermäge çagyrypdyr. Emma bu maglumaty başga çeşmeler arkaly tasdiklamak başartmady. Şu aralykda Türkmenistanyň ekilen güýzlük gugdaýyň göýe görüşiniň juda ýaramazlygy sebäbi ýylyň ören guruk gelenini barada aladylar estirli. Prezident Berdimuhammedow soňky bir ýylda doldurulmadyk önümçilik planlary üçin hojalyk ýolbaşçylaryndan hasap soruljakdygyny, günäkär adamlaryň jogapkärçiligi çekiljekdigini bir näçe gezek dile getirdi. Türkmenistanyň geçen ýyl buğday plany dolunmadygy hökümet ýurdun azy kopsuzlygy boýunça ýürüýte komissiýa döretdi. Emma bu komissiýa uňgyçylyga ammarlardaky un, buğday ýatyşlyklary barada hiç ýyl düşündiriş bermeýär. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil geçýäris. Gepler Adatlyk radiosu efirde söz bilen men Sultan Atsilva gepleşiklerimi dowam etdirýäris. 14 fevralda döwlet ýolbaşçysynyň gatnaşmagynda Aşgabat şäherinde we Ahal vilayatynyň Göktepe etrawynyň Owadan depowasynda gurulan täze binalaryň açylyşyna bagyşlanyp geçirilen dawaralar yerli ilat üçin bir topar amaçlyk döretdi. Aşgabatyň gaýrasyndaky Kılıç Kuliýew köçesiniň orunda Türkmenistanyň senagatçylary we telekaçylar birleşmesi tarapyndan gurulan 96 sany işewir toplamy binalarynyň we Ahal vilayatynyň Göktepe etrawynyň Owadan depowasynda gurulan aýna önümleri kärhanasynyň açylyş dawaralary Aşgabatly ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyna juda ýaramaz täsir etdi diýip Adatlygyň habarçysy bilen töhbetdeş bolan Aşgabatlylar aýtdy. 14 fevralda Aşgabatda ýagyn ýagyp juda çygyly howa boldy. Emma şol çäre gatnaşdyrylýan taliplerden köçäniň gyralarynda döwlet ýolbaşçysynyň geçmeli orunda janly koridor hem düzülip ýüzlerçe adam ýagnyň aşagynda bir näçe sagatlap durmaga mejbur edildi diýip bu çäre gatnaşan Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Şeýle-de ýaşaýjy ol ýa-da beýleki açylyş dawaratynyň geçirilen uny iş günlerine gawat gelse, şol gün edara kärhanalaryň işgärleriniň işden, talepleriň we mektep okuwçylarynyň okuwlaryndan galýandygyny gurrun berdi. Ýerlerden entäk ýaşaýjylar işe barýan wagtda ýollar ýapylyp, soňra günörte bolýança şäheriň gaýraky bölügine ne girip boldy, ne de çykyp boldy diýip, şogalynyň ýaşaýjy sürüji bolup işleýän
geldi aýtdy. Şäherden çogalla tarap gitjeklerem, çogalladan şähere gaýtjaklaram gaty kösendi. Ýollar esasan Altynasar bazaryna barjaklar üçin ýapyk boldy diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Adatlygyň başga bir hökmetdesi bolsa, polisiýanyň ýol ödäwçilik gullugynyň işgärleriniň çogalladan şähere gaýtjak bolup uly ýola çykan ýaşaýjylaryň ýol gyrasyndaky avtodrolgalarda garaşmagyna hem ruhsat bermän. Ýolagçylary zor bilen ýürüýte çağıran avtologlara mindirip çogalynyň çekki köçelerine uğradandyklaryny, şol ýolagçylaryň içinde özüniň hem bolandygyny gurrun berdi. Mundan bir hepde odal 7 fevralda Aşgabatyň gaýratyndaky Täze Zaman owatynyň nowatdaky tapgyrynyň açylyş dawarasy bolanda hem idara kärhanalarynyň işgärleri, medeniýet we sungat işgärleri, mektep okuwçylary, çağalar baglanyň körpeleri we talepler açylyş dawarasyna gatnaşdyrylyp, sowuk howada bir näçe tagatlap aýag üstünde durmaga mejbur edilipdi. Bu ýagdaýlardan bez bolan ýaşaýjylar şäherde we şähere bolan ýerlerde gurulýan haýsy terör binanyň gurulşynyň tamamlanyp barýandygyny görelerinde öňünden onuň açylyş dawarasynyň guraljak gününe özlerine görkezdiljek görgüleri alada edip başlaýarlar diýip sürüji geldi aýdýar. 2 we 3 gatdan ibarat binalar toplum üçin Kılıçkuliýew köçesiniň urunda odal bar bolan hususy dükkanlaryň ýüzlerçeti 2016-njy ýylyň başynda ýumurlyp aýryldy. Emma täze gurulan işgörler binalaryndan odal dükkanlar ýumurlan telekeçilere dükkan edilmek mümkinçiligi döredilmedi diýip işsiz galan telekeçiler Adatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Täze binalaryň kireýleri aşağı gymmat. Ol binalardan has arkalyrak telekeçiler iş ýeri edinämese, odal dükkanlary ýumurlyp aýlawsyz galan telekeçilere bu binalardan iş ýerini açmak asla ýeňil iş däl diýip özüni murat diýip tanıştyran telekeçi aýtdy. Adatlygyň habarçysy bilen anonim şertde görülen başga bir Aşgabatly bolsa, türkmen telewizionyasynda mahabatlandyrylan gurulşyklardan, defalaryň açylyş dawarlaryndan ýöneköy halka kynçylykdan olsa peýda gelmeýär diýdi. Hormatly radio dinleyijileri, Adatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Daşowdyň howpsuzlyk gullugynyň işgärleri namaz okuyan ýa-da meçhide gatnaýan adamlary soraw çekip olardan namaz okumadlygy talap edip başladylar diýip Adatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylary we çeşmeleri aýdýarlar. Daşowda howpsuzlyk gullugy meçhide gatnap namaz okuyanlar ýa-da pensiýa ýaşyna ýetmedik büdjet işgärleri öýünde ýa iş ýerinde namaz okuyan bolsa, olary sorawa çagyrýarlar. Olara näme üçin namaz okuýarsyň? Kimler bilen gatnaşýarsyň? Ata-babalaryň kimler? diýen soraglary berýärler. We namaz okumazlygy hem-de meçhide barmazlygy berk tapşyryp başladylar. Diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran çeşmämiz gurrun berdi. Aýdylmagyna görä ýurdun Demiradyk welaýatyndaky howpsuzlyk gullugynyň işgärleri soraw çekilen adamlary iş ýerinde ýa-da meçhide namaz okanyny bilsek, işiňden aýryldym diýip hasap edäý diýip haýwat atýarlar. Hiç yerde işlemeyen yaş raýatlary bolsa, öň Türkiýede işlediňmi ýa-da ýakynlaryň işleýärmi? Nähili telefonuň bar? Telefonuňda diňi wagtlar barmy? diýen soraglary berýärler. Sorawa çekilen adam öň Türkiýede işlän bolsa, ony berk sorawa çekýärler. Onuň öň gatnaşan dost garandaşlaryny dernäp başlaýarlar. Eger ýaş adamlar sakally bolsa, ony olaryň sakallyny sıyryp soňra öýlerine göberýärler. Diýip çeşmämiz bellidi. Mundan başga ol welaýatyň Saparmurat Türkmenbaşy adynaky etrawynyň çetki owalarynyň arçynlaryny hem owada namaz okap dine ynanýan adamlaryň sanawyny tapşyrmak barada ýürüýte görkezme berilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Adatlygyň habarçylarynyň tasdiklamagyna görä haja gitmek üçin arda tapşyran hemde etrap häkiminiň ornwatary ýa-da daýhan birleşiginiň başlygy ýaly wezipelerde işleýän adamlara öz işiňizde işlejek bolsaňyz onu ardalaryňyzy ýygyna alyň diýilipdir. Soraw çekilen daşowly raýatlaryň käbiriniň Adatlygyň yerli habarçylaryna we çeşmelerine aýtmaklaryna görä, howpsuzlyk gullugynyň işgärleri bu çäräniň sebäpleri barada hiç ýyly düşünürş bermeýärler. Adatlyk radiosy bu mesele boýunça Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşow welaýatyndaky bölümi bilen habarlaşanda ýurtda sakkal goý berýän ýa-da namaz
okuyan raýatlar babatynda nähildir bir gadagynçylygyň girdilendigini ýa-da girdilmändigini ne tasdikladyp ne de inkar etdirip boldy. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi dine ynanýan adamlara şüpheli garamagyň soňky 1 ýylyň dowamynda hassa güýçlenendigini aýdyp, bu çäräni türkmen häkimiýetleriniň islam döwleti toparynyň ideologiýalaryny goldaýanlara we wahhabislere bolan gorkusy bilen düşündirýärler. Gerek kuşkarlıkta, gerekmeze kuşkarlıkta. Ona hemşehrin men dine inancıma koşulmalılar. Bu raýatyň derejesinde hata var, ne sonra da yurt derejesindäki umumy hatawy getirilýär. Diýmek isladym, dine inanýar bir ırga bir başga da bolaýmasyn diýlen, inançsyzlyk daýdyr şahsiýetine. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Türkmenistanda hususan da Daşowuzda saqqal goýberýän ýa-da namaz okuyan raýatlaryň dürli kynçylyklara sebäpkär bolýandygy hakynda Adatlyk radiosyna wagtal maglumatlar gowuşýar. 2016-njy ýylyň awgust aýynda Adatlyk radiosu bilen habarlaşan Daşowuzly ýaşaýjylaryň ençemesi welaýatyň komitetiçileriniň namaz okuyan ýa-da sakkaly sehel ösgün ýaşlary tutup, olara garşy dürli çäreleri görýändigini habar beripdi. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti tarapyndan dünýäde din adatlygy boýunça ýaýradylýan ýyllyk hasabatlarda 2014-nji ýyldan bäri Türkmenistan aýratyn alady döredýän ýurtlaryň arasynda saklanyp galýar. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligimiz dowam etdirýär. NATO'nun gorunmak ministrleri Brüsselde 2 sany komanda merkezini döretmek baradaky planlaryny tasdiklap, 2 günlük duşuklaryny jemlediler. Olar bu komanda merkezlerini harby ýaranlygyň üýtgeýän howpsuzlyk ýagdaýlaryna jogap diýip atlandyrýarlar. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg 15 fevraldaky duşukda çykyp gürläp, ýaranlaryň Irakdaky gatnaşygyny hem güýçlendirmegi planlaşdyranlygyny aýtdy. Ministrler gepleşikleriň birinji gününe guramanyň 2 sany komanda merkeziniň döredilmegini tasdik etdiler. Bu merkezler Ýewropanyň çägindäki goşunlary çalasyn ýagdaýda ondan oňa geçirmek mümkinçiliklerini giňeltmegi, kontinent bilen demirgazyk Amerika arasyndaky deňiz kanallaryny goramagy maksat edilýär. Logistika, goşmaça güýç we harby mobillik üçin gurulan täze komanda merkezi NATO'nun krizisleri öz wagtynda öz ýerine we dogry güýç bilen gaýtagul bermegine şert döreder diýip Stoltenberg 14 fevralda aýtdy. Şeýle de NATO agdalary täze kiber operasiýalar merkezini ýola goýdular. Ol başga zatlar bilen bir hatarda harby haker hüjümlerine garşy durmaga ýardam eder. Ýewropada howpsuzlyk ýagdaýlary üýtgedi. Ondan oňa NATO'nun jogaby hem üýtgedi diýip Stoltenberg sözüniň üstüne ýetirdi. Ýaranlyk soňguruş döwründen bäri 30 komanda merkezinde işleýän 22 000 işgärni azaldyp, 7 merkezde 7 000 çemeti işgäre getirdi diýip baş sekretar aýtdy. Ministrleriň iýun aýyna boljak inniki duşuklaryna zerur bolan möhletler, ýerleşdiriljek ýerler we artdyrylan işgärleriň sany barada karara gelmeklerine garaşylýar. Bu çäreler Orsiýetiň 2014-nji ýylyň martynda Ukrainanyň Krim sewtini ele geçirmegi, günneger Ukrainadaky regionlar elle saklayan separatistlere gollaw bermegi bilen bagly meseleler üstünde Moskwa bilen NATO'nun arasyndaky gatnaşyklaryň barha beter dartgynlaşmagyndan soň görülýär. Kiyev güýçleri bilen Orsiýetiň gollawyndaky separatistleriň arasynda barýan uruşda 2014-nji ýylyň aprelinden bäri 10.300-den gowrak adam öldürildi. Stoltenberg 15 fevralda özüniň Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen 16-18 fevralda Germaniýanyň München şäherine geçiriljek howpsuzlyk maslahatyna duşmakçy bolýanlygyny aýtdy. Dartgynlyklar güýçlenýän wagtynda dialoglar hassa möhüm diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Irakda bolsa baş sekretariň tasdiklamagyna görä, gorunmak ministrleri NATO'nun tälim beriş missiýasyny planlaşdyryp başlamak kararyna geldiler. Ol bu missiýanyň häzirki tälim beriş tagalalaryny hassa durnukly ýagdaýa getirjekdigini belledi.
Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi. Men Şaýmerdan Ulmurady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynyň iki etraby Özbegistan bilen Amuderiýa arkaly serhetleşýär. Amuderiýanyň Awganystan tarap kinarynda türkmenler ýaşaýar. Özbegistanyň serhetçileri Amuderiýadan balyk awlayanlara serhedi bozulukda aýplap, olary türmäge basýar. Abdurazak 1,5 ýyl töweregi Özbegistanyň türmesinde ýatyp çykypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, onuň bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Durdağıl Abdurazak seretler tuttu, saat 10 bejelerde gün ortana ara tutup aldı. Menden soň sonra sowala tutdudan gelip. Men balyk tutýardym. Posta soruş gurup ýötümde. O ýerde pikis 1,5 ýyl gurak ýattym da. Ol tutan günlere urup ýerişdimi? Urup basanynda açken badene. Gatyra gyrýan, amarynda boýnuňa goýjak bolup duran ýerde. Men şo bilenem aýtdym, akbar ýönderýär bara. Ýarmyny bäri billerden. Şunyana ala kemini goýana gene saat 10 bejeler tutdu, alyp gitdi bardan. Aňreldi degirdi göz saryp. 223 bir pasport çegara bozan sen diýipdi. Men aýtdym men çegara bozary diýdim. Men Özbegistan geljek günümde ýok. Men aýtdym balyk tutjak. Türmede nähil iýbiçkisi bolýar. Iýbiçkisinde pirloka diýip bir zat berýär, kerem diýip bir zat berýär. Sosilunan döwletiň berýärnany. Garynda ýörýär. Garny öz peýkäň berýär. Bendehanada işletýärmi? İşleden ýok. Hoşlasaň işlemeli, hoşlasaň işlemeli da. Şo bendehananyň täze bir hadaýyn boldy, bir adam ketdi boldy. Ol adam ýaxşy adam. Şol adam her gün cuma gün barýar, aşna kemçiligiň bolsa bir zat kemçiligiňiz bolsa aýdyň diýär. Men beribiljek diýär. Meni diýär prezident dünýäni etip şeýre ketdi goýan diýär. Lekin bir zatyňyz kem bolsa aýdyň diýär. Ýa sabyňyz kemmi, nämäňiz kem bolsa men beribiljek diýär. İş etdirse bütün uydurýar. Onu öz neperlerine uydurýar. Biller hoşlasa guýmaly, hoşlamasa guýmaly da. Şu Özbegistanyň öz buharasyny neperde şolar guýsaňynda özler sigrit ol bul zat berýär iýbiçge. O döwletiň berýärni da şaram berýär. Awganystanlardan başga da barmy? Barda 35 neper bar diýişdiler, lekin men anyk bilem ýok. Awganystany men diýipdim, men hiç ýere çykyp görmem ýokdy, men üýden hiç ýere çykyp görmegende, dogry gepde. Seniň diýipdi dokumentiň ýok diýipdi. Men aýtdym dokument ýok bolarna, men aýtdym geljek günümde ýok, men aýtdym. Dokument üýde men aýtdym. Biler işläp ýören adam gaýtymyzyň ýanymyzda dokument bar. Awganystanyň ilçisine tapşyrdylar. İlçisinin ýanyna alyp geldi. İlçi bilen izimizden baran ýok. İlçi aýdan eken, şoň aýdan eken alyp gelişýär diýen eken. İlçiň ýanyna geldik. İlçi billere her gaýsymyza 50 000 pul berdi. 4 nepere 2 lak pul berdi. Şoň öz puluny. 2 lak pul berdi. Her gaýsymyza 50 000 bölüp berdi. Şol basa sillere diýdi. Termiz barynça motor kredidi. Ondan ziyat billere pul beren ýok. Şu ýerde gol goýdurdy, şonuň bilen alyp gaýtdy bäri waka. Aýt türmesinde saklatdy. Mene bir kabat tümen ýapdy. Şu bir kabat türmede saklatdy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.